Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, näçe gije mundan owal Fezai Mecazi Instagramdan bir näçe jawan oglan meň direktime gelip bir sorag orta saldy. Sorag şudy. Ki aýa ýarmada hun tagsyr nazary merhum. Şu aýa öwlüýamy ýa öwlüýa dämi? O men hem siz tanýarsyňyz. Umuman men fezai, çe fezai mejazide bolsun, çe fezai hakykyda bolsun, men aňyrdan gelip soran adam sen kim diýip duramak. Nirä çöwürýän diýip duramak. Men de muňa sylag bilen, hormat bilen jogap berdim. Bu gynasak-da, şol soran jawan oglanlaryň biri kimin adyny tutasym gelenak, şol adyny tutsam siz gidip oň peýjini görersiňiz. Peýji bir musulmanyň görer ýalak peýji däl ýaly. Gelip dinden, diýanatdan dawa eder ýalak adam däl ýaly. Ha, gelip palany öwlüýämi ýa öwlüýä dämi diýip soramakdan aslynda liýagaty ýok olan ýaly. Adyny aýdyp bermäýin men ýaly. Çünki men bir adamyň adyny garalamak niýetim ýok ýaly. Bir jawan oglan gelipdir şta orta. Gelip şo meň beren soramyň jogabyny öwün-ardyn kesip öz pejinde goýup, bir siri galat fikrilere, teleke duýgulara, teleke bir düşümlere sebäp bolugdy. Onsoň soran bolýar, maşada meň öz hasyma geldi-da. Hasyma gelipdi näme menden sorady. Ki sen aý ýarmada hon tagsyr sen ehanet etdiňmi, falan etdiňmi? Men men ehanet edemak men diýdim. Ony men alan sabyt edeýin diýdi. Hon getir görä sabyt etjek bolsaň. Onam işi ýaňky öýne öz beren jogabymy orta getirip-de, şony öz pejinde goýupdyr-da. Indi kim ihanet etmedik bolsaň bu näme diýýär. Depeden ýazyp goýupdyr. Be men gofti be tagsirjan çizi ne goftem. Maňa aýtdyň men tagsyra hiç zat diýemak men tagsyra hiç zat diýip aýdamak men diýmedim. Men tagsyryň hakyna nagdar gürrüňler aýtdym. Ana şu gürrüňde goýup bereýin. Ýöne bi ehtirami edemak men diýdim. Men bi ehtirami edemak. Tagsyryň şol soragy kim menden soraly-da, ýa ýarmedahun tagsyr merhum nazari. Allah rahmet etsin bendäni. Rahmatyny salsyn. Biz Allahyň rahmatyna Ýagny aýtjak bolýanym bir bahyl däl. Hudaý Teala hemmejegiň jenneti etsin. Emma aýa şol merhum öwlüýämi ýa öwlüýä dämiliginiň hakynda men jogap berende men sylag hormat bilen aýtdym ki, şeýle şeýle hormatly ýarmelahun tagsyr merhumyň özi yzyndaky gezip bereli-de şu wagt nagadar zatlarda diýdim alyp barýan tertipler diýdim şerigata ters diýdim. Öwlüýä boljak bolsaň bir çarçup bar, bir düzgün bar. Haramdan gaçma bar, harama meňzeşden gaçma bar. Şöpelden gaçma bar. O şu düzgün bilen Malahymyň edip beren işleri, özüniň haýatynda bolan zatlar, şu wagt edilip beren zatlar haram äkidi ýoň etmeklikde, ýok mowludhany orta getirmeklikde, şo suratynda bara mährem namährem raýat etmesinlikde, o şoňa meňzeş alajy ýene bir zat dakylmaklygynda men diýdim bular raýat edenak, onsoň şo taýdan şeýle bir Zatlary ýoň edip beren adamlara öwlüýä diýmeklik diýdim, men diýdim çarçuw şerigata jur gelenak diýdim. Onsoň indi şu meň beren jogabyň öwüni ardyn kesip-de ýene şu suratyna goýmaklyk we muňa bir ehanet diýip telakki etmeklik musulman dogan şu bir ulakam bir ýalňyşlyk. Sünnete şerigata bir paýbend adam bolmaly. Gynansak-da Ýarmät ahun tagsyryň öz haýatynda-da yzyndakylaryň-da alyp barýan tertibi köp zatda şerigata ters. Ez jümle. Inälekem haram ekiz bar. Ekiz çekdirip, biz sederçar çekdirýän bolsak, ýa barahym dehder-dewazda çekdirýän bolsak, uly ýarym metr, bir metrden ekiz çekdirip, öz piriniň ýene bir zadynyň, hatda şoň ekizlerini öýlerinde uly-uly gysdyryp, hatda mesjitde goýup, Otam şu forum bir haramy. Ýöne şu forum edip gelen adama we yzlaryndakiler şeýdip gelip ýörler. Ohm muňa gelip öwülýa diýmeklik bi çarçuw şerigat bilen jur gelmeýär. Şom bu haramy meňzeş gaçmadan dursun dogruja haramy edip dogruja haramy yzyň arasynda ýoň edip giden adam. Ýa hamana şol alaja dakynmaklyk ýa ýene bir zat. Eliňe naky daňýandyrlar ala gözden dilden diýip. Hanefi mezhepde şo kofr diýip gelýär. Men bulaň öýlerine barsam hala şo iki metrleýin-de bolsa şoň öýlerine duşa. Şoň öz ýani ýarmedahun şo öz oglanlaryň-da hemmesine diýmäýin, şo barylýan ýerlerinde myhman otaklarynyň-da şo bar. Şoňa meňzeş bir heleý bilen oturyşlarynda, turuşlarynda mährem bar, namährem bar arada. Eger dogry mylnar etmeli. Bu zatlarda Hudaýyň bendesi öz haýatynda-da raýat etmerdi. Bu ulakan bir yzyndan ýene bir ýalňyşlyk goýup giden zady näme? Şi Mowlud hany. Şo bizden zat soralýar. Şo biz söýmeýänler-de bar, şeýle dälmi? Olar-da söýmeýän bar. O wagtky söýülmän nuka jogap berlende, alyp barýan tertibini sen kabul etmeýärsiň, sen şoňa öwlüýä diýmeklikde seň muşkiliň bar bolanda, şoňa jogap berlende aýa şi ehanet bolýar musulman dogan. Ehanet bolmaýar hiç wagtda-da. Ondan soňam-da ýene bir gürrüň bar. Ýene o-da şi ýaňky şi teýfde gezip beren ulamalar. Şular iki şi ýok Mowlud hanyny rawaç berdiler. Şular iki bar hem haram ekdi gelip halal etdiler. Şular iki şuňa meňzeş heli erkek gatyşyp bar hem mehrem namehrem ne ahunçylyklaryna belli, ne belki jeleselerinden belli biz gözümiz bilen gören zadymyzda. Şular iki şuňa meňzeş bar hem aladydyr ýene bir zatlar bar, şu zatlar bar dogry diýip beren ahun mollalar Şulardan baryp bizden soralsa, he? Näme jogap bererler şola? Ýo, Allaň welisi diýerlermi şola? Şulardan baryp biri sorasa-da, hawa sen Amanlahun hakynda näme diýýäň? Şu Allaň welisi tanýaňmy diýse näme diýer şola? Näme diýerler şola? Muşakkat zat. Men şahsy özüm hormatly Ýarmed ahun tagsyr merhumyň ýanyna men bardym. Men bir wagt Rehber ahun tagsyryň hüjresinde bir Bir iki aý dagy sarfy-nah okymana bardym. O tada Wehhabi şinasy goýmady ki, muňa ol gürrüň berdim-a. Şoň bäri düýbünde ýoluň o tarapynda meň gaýyntamyň öýi bar. Wehhabi şinasy goýmady. Gorkdular ki, Hafyz Amanullah ýaly adamy sarfy-nahu ökde bolsa, bu toram bize ili iş berer diýip, hamana diýseň sarfy-nahu bir diňe şo tada barýarlyk. Onsoň olar men bir dagyň diriňi salyp, ýarym dahun tagsyr merhum oturyberdi meni. Şahsy özüm bardym, özüm oturyşdym, öýi durşy bilen ekiz. Onda şonda Ýarmel ahun tagsyryň özi şahsen meň özüme aýtdy. Onda mundan sorag boldy. Jemaat tebligiň hakynda jemaat tebligiler baramyr, olar wehhabidir diýdi maňa. Indi meň ussatlarymyza, ha, şu okyp beren ýerlerimize hemme şu durşuna bir agyz wehhabi diýip baran suratynda fetwa berip gördi. Men hem ýaşuly adam, myman bolup barypdym. Dikleşip durmadym dogrusy tazy şo bilen. Munyň nä bolýar, munyň näce bolýar diýip dogrusy. O zaman aýtjak bolýanym bar ahym, gelip menden hasdan biri bir zat soraýar, ýagny hususyma gelýär-de, öz hasyma gelýär, direktime gelýär. We şo zady men öz duýgymy ehtiram bilen, sylag bilen palan tagsyr diýip jogap bermekligimde aýa şi maňa musulman dogan bir ehtiramy bolýarmyş. Sen bir ýerini söýeňok, sen diňe biraz soralýar. Sen şoňa näme diýersiň ahyr? Bize ihanet etýär diýip aýtýar. Ýani men ihanet etýän. Halinki men hop hasynda aýtdym. Gelip hususysynda tarapyň özüne baran ehtiram bilen tagsyryň adyny tutup jogap berdim. Bilen özleri näme etýärler? Şimdi näçe ýyl owal bir küçük ýyl owal Hormatly Ýarmed ahun tagsyr merhumyň hüjresinde Ussady muhterem El Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana bir Wagt berdiler gürrüň bermeklige, agzyndan geleni aýtdy bize. Serahaten tebligi süräp ýörerler diýýär. Dini satan, mezhebi satan bize şeý diýýär-de. Bäş ýyl, bäş öýli türkmeniň öýüni ýykjak bolup ýören aga neme agzyndan gelse aýdypdyr ýani. Bir post närseni goý diýseň men goýup bererin inşallah taala. Siz tagaza ediň şo gürrüňi goýup beriň, eşdesim gelýär men size goýup bereýin. Siz hom gyzabat ediň kim ihanet etýär? Bize aýtsak hasynda etran bilen aýtýas. Bular agzyndan gelen fezaý mejazy özleri neşir etýärler. O tarapdan Ahmet ahun Gurbanpur tagtyrlary. Serahadan fezaý mejazyda neşir etýär. Amanullah ahuny bir biz tanýas diýýär. Ahun diýende bilemok men dogrusyny. Biz tanýas ony diýýär. Bizi öýüň içinde gezip ýes diýýär. Ha, onda falan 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 ne kadar adamda diýýär, muşkilaty bar diýýär. Serahatan gürrüňleriniň içinde bar, oňa muňa ýanyna baranda Ýehudi diýýär Hudaý saklasyn. O Wehhabiden geçipdir indi. Muzdur diýýär. Ýene bir zat diýýär ýani. Men haýsy birini aýdaýyn onuň? Haýsy birini aýdaýyn? Men menberlerde, toýlarda, ýene bir zatlarda, jymgylarda bolýan ihanatlar bile ki jaýynda. Biz eger bar ahim aýtsak-da sylag bilen, edep bilen, etram bilen aýtýas, hormat bilen aýtýas. Emma bular serahadan fezaýy mejazy hakyky gaýgylanaklar. Haýsy bir menberde halan kepini aýtýarlar gynansak-da. Men-de kepden gaçjak bolup duram, gulak asyň özi. Men basyr-busur gürrüňim ýok. Ha, siz meni tanyman duran däldirsiňiz. Men indiki siz şu gürrüňi şu tak çekdiňiz. We şu forum fezaý mejazyda gelip Amanlahun ihanet etýär ýarmedahun tagsyra diýip barahym. Şu suratynda siz şu kefi ýoň etdiňiz. Siz indi şuň yzynda duruň inşallah taala. Men tamam ol ahunlar iki. Ýarmedahun tagsyrdan çykarlar bolsun. Olar iki at tutjak, at tutmajak bolýan. Ha, öz ogluň şoňdan bolsun, fark etmeýär maňa. Olar iki şu Mowlud hanyny, ýok, Mowlud hanyny. Mezhepde diňe bir çögüm bar Mowlud hany. Şu bir günde de bişir düşür ýok diýýär. Hal ele hem kitap dur meň depämde. Ha, Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawa, Hulasatul Fetawaň haşiýesinde ýazgyly, gidiň tamam Ýarmedi ahun tagsyryň şägirtleri gidiň, görüň, okyň, meň aýtýan zadym barmy ýa ýokmy? Ýok bolsa getiriň ýok diýip aýdyň. Dördülenji jildinde 335-nji sefesinde şu Mowlud hanyň üstünde gürrüň edende bişir-düşür, şirini. Aňry bäri iýdirmeklik şeýle bir zat ýok küllen diýipdir. Şeýle bir zat edip-de sogap diýipdir, şuny isaly sogap, sogam pygambere bagyşlaýan diýmeklik şerigat tertipde ýok diýipdir. Men edemak Allah melek neme edipdir? Eger siz henefi bolsaňyz, geliň kitaba uýuň musulman dogan. Geliň şerigata uýuň ýagny. Bir zat bolsa sen kim diýerler maňa. Malak sen kim pul okan tagtyl aga men hiç zat agajan. Men hiç kim agajan. Siz kim? Siz ki şerigat depeläp gezip ýärsiňiz, ýok Mowlud hanyň üstüne milliard milliard millete harç etdirip gezip ýärsiňiz siz kim? Siz ki haram ekli keşiwat 60 ýaşandan sonra aga sen şeýdem. 60 ýaşan sen dädeňden bar sonra. Sen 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 barda sonra. 60 ýaşandan barda sonra awwalyn türkmen iliniň arasynda aýdylyp beren gürrüň. Ki haýsy bir öýde janly zadyň ähli bolsa, şol öýde namaz dogry däl diýip aýdylardy. Şol höküm aňyrdan gelýän höküm şo. Bir zat bolsa gadym ýol diýen kişi bolýarsyňyz. Siz kim ki, dogry şerigatda haram bolup duran zady bir gapdalynda baran tagsyryň ählini gurup, o bir gapdalynda Kuran goýup, şu şol pul bilen satyp gezip ýörsiňiz. Siz kim? Aga, men hiç kim aga. Siz kim indi? Siz şuny bir aýtyp beriň maňa. Siziňki ýok Mowlud hanyň üstüne milliard milliard millete harç etdirip gezip ýörsiňiz. Şerigatda ýok zada ämin diýip dursuňyz. Siziňki aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şerigatda ýok zat. Ha. Şerigatda sadaka bermek bar zat, tertip bu dä ýöne. Muň üçin bu gürrüň açmajak bolýan. Gürrüň beter uzaljak ýaly. Siz bundan köpden köp muň hakynda men gürrüň berdim käwagt. Şerigatda ýok zada milliard milliard millete harç etdirip gezip ýörsiňiz. Henefi mezhep boýunça şoň hokmy ýa haram ýa haram hokmunda. Aga siz iki zat iýip ýärsiňiz, ämin diýip ýärsiňiz, kabul bolsun diýip gezip ýärsiňiz. Men hiç kim agajan, siz kim? Şuny bir belletseňiz siz kim? Aga şeýle dämi? Muham näme etýärler bilýäňmi? Ýa geçen jumgada da şu mowludylar, o şu mowludy meňzeşler doga etdiler bilýäňmi? Näme? Ýagyna doga etdiler. Ýagynyň ýanyna näme berdiler? Tozan berdiler bilýäňmi? O siziň şu bolup berşiňizden biziň depämizden daş ýagmasa biz razy. Ha, siziň şerigat depeläp berşiňizden, siz şerigatda ýok zady bar ýalyk edip ämin diýip berşiňizden, waý bahal ol adamlaryň halyna. Ki biz bilen bile okuyygly, ha, bize ussat bolugly, şoňa men biziň ussatlarymyz şonuň ussatlary hemmeje aňyrdan gelýän bilen bir türgün bilen gelip türkmen iliniň arasynda oň adyna hikmet dakyp ulakan bir hemagat bedgatilere goşulyşyp, bedgata goşulyşyp, Haçan dogrulajak diýip gezip ýaly. Waý baha şolaň halyna. Ertir kyýamatda siziň halyňyz näme bolar ahym. Aga 50 ýyl bolupdyr pygamber hikmet bilen 23 ýylyň içinde Mekke Medinäni baryp şu abat eden bolsa, siz sen 50 ýyl bolupdyr hem ahym. Gynansak-da siziň şu hikmetiňiz ýörimän nu. We kyn günbe-gün siz gaýtam bar ahym iliň arasynda hüjräňiz boşaşyp barýar. Mollalary milletden indi tagaza edip durlar, getireweriň molla diýip dur. Näme diýip? Molla gelenak diýýär. Bir şerigata ters tertip tutup barýarlar. Biziň hiç bir ussatlarymyzyň, ulakallarymyzyň etmedik işi şol aýaklanýar. Ne aýtjak bolýan siz kim ahym? Siz men men Mamallah aga men hiç kim aga. Siz kim? Sen ike gelýärsiň, öz balaňyň pejiňde bir zadyna ulakan tagsyr bolup iki rekat nefil namaz okymaly, sagat onda falan falan koronadan üçin doga etmeli. Aga sen 100.000 rekatda namaz oky aga sen. Wagt iki seň logmaň haram bolsa, harama meňzeş bolsa, seň dogaň nirede kabul boljak? Seň tagsyrlyň neýlesin aga? Sen kim ahym hi? Şuny bir belletseňiz mişdik bize. Siz iki gelip Mejlis Fykhy Türkmenistan Çynarly oturyşymyzda aýy 47 ýyl dogry dä diýipdi. Şu suradan şo tada baran hakda ýüze çykanda şo filmi ogurlap basyryp goýduňyz. Ha, siz kim ahymy? Siz haçan şeýdip şeýdip geljek? Siz Hudaýdan gorkmaýarsyňyz. Hudaýdan gorkmaýarsyňyz. Agan ýani ýüregim agyrýar ýani. Ýagynyp dogat ýere tozan ýagýar bilýäňmi? Tozan ýagmyr ýalyk däl. Daş ýagmasa razy bol bolma. Daş ýagmasa razy bol. Bu tarapdan jawan oglulla, biz sen görsek bolýar, öldüreris falan derse, ha öldüriň agajan. Ölümden gorkýan ýok. Şu dünýeden doýdum dogrusy men äş. Höwäsim ýok şu dünýäsinden. Ha, höwäsim ýok, haýgat aýdaýyn men ýani. Birçe iki umyt bilen ýaşap ýan. Imanly giden diýip ýaşap ýan. Şu dine zähmet çekmek ýadamda bar. Türkmen ili men ýüregim agyrýanak, ýüregim agyrýar. Düşündirip bilýärmi? Türkmen ili men şu türkmen iliniň bolup ýörşüni göremde ýüregim agyrmadan geçirdi, ýüregim agyrýar. Ýüregim ulakan agyrtýarly-da şu Mowludy ahulla. Şuňa meňzeş iýip beren ahulla. O bir amamjygymyz arada näme diýen, öldürmeli şony diýen ha. Ha öldüriň agajan. Öldürdiň aslen. Näme boljak? Ha. Palança ahun üýşüp emza atyp barahym sen barahym obadan çykarjak bolýar. Çykaryň agajan, şäherden çykaryň. Näme boljak? 50 medende ýaş Hudaý tala maňa ömür berdi, ne sakgalynda ak girip barýar. Galanyny bir hon geçirer, şaýt erteye-de galmadyk aga. Eliňizden gelýän ediň. Men hiç kim aga, siz kim, haçana çenli şu forum şerigata ters ýaşamaly, haçana çenli şerigat depeläp gezmeli, Allahdan gorkmaly dälmi siz? Siz Allahdan gorkmaly dälmi? Ýarmedahun tagsyr merhumyň sylagy, hormaty, ehtiramy jaýynda. Emma aýa, şuň şerigata ters eden işleri, aý Ýarmedahun tagsyr merhum Hudaýdan göňdemi, pygamberden göňdemi, Ymam Adamdan göňdemi, mezhepden göňdemi, şerigatdan göňdemikä şoň eden ýalňyşyny biz dogry diýip aýdaýly ahymy? Şoň eden ýalňyşyny biz dogry diýmelimi? Jawan oglanky bilenok, mowlutda näme bar diýýär. Aga namazda näme bar diýip menden namazda mundan melek bar alham iki tarap okajak dogry bolarmy? Aga dört tarap men sežde etjek dogry bolarmy? Aga namazyň bir tertibi bar, mowludyň tertibi bar. Hanefi mezhep boýunça ýyly bir tarap aýtdyrmaly diýipdirler. O-da ýaňky aýtýan suratynda şu bir günüň özünde bir şey düşür ýok diýýär. Bulaňky mowlud hanysyna nagadar ha halap şerigat zatlar bar ýani. Bir de, iki de, üç de ýok zatlar bar şunuň içinde ýani. Otam şu taýda musulman doganlarym bar ahim ýani aýtjak bolýanym bizde töhmetden, tehditden bu zatlardan çekinýän adam ýok. Bu zatlary ir wagt men kenara goýdum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünen bäri milletiň kefi, töhmeti o men gapdalymdan geçýär dogrusy. Ha, bizde tehditden bir zatdan çekinýän adam ýok. Eliňizden gelýän ediň, emma toba ediň ýöne. Türkmenistanyň ulukan musybaty şuňa meňzeş ahullar. Ki şerigaty syrahadan depelek gezip geldi. Ha, syrahadan depelek gezip geldi. Şo taýdan göze men ýamaşadan sözümiň gysgasy. Sözümi beter uzaltmaýyn. Olar ki siz bize muwafyk ulamalar köp. Beter kän, az däl bizde elhamdülillah. Ýöne kän ýüze çykan akla. Beter kän ýüze çykyp bilen akla. Eliň agyrmasyn Taňry ýalkasyn. Dolananma, ymamjygyma bolup dolananma. Hawa. Tagsyryň ogly bolup dolananma. Ýöne ýüze çykmaklyk aňsat däl musulman dogan. Nagadar ha ahulla bilen toba edigili. Bilýänler nämäň nämeligini. Emma ol okallar bar, aýtsaň Marahym sen obadan çykman teýýar bolmaly, şo ýüki her kim göterip bilenok. Men siziň hemmejeňizi, siz iki şu ýaňky aýtýan zadym bar, haram ekdi halal etdiňiz, ýok Mowlud hanyň gelip ýoň etdiňiz bir däne dekmes bilen on bir däne käse bilen. Alaja-palaja ýene bir zat öz öýüňizde tapylýar. Mährem namährem raýat etmän aga şu türkmende bir haýa bardy şerm bardy nirde döküldi? Siz dökdüňiz şony. Türkmende haýa bardy şerm bardy biziň aýal doganlarymyzda, enelemizde. Siz gelip şu haýa-şermi aradan aýyrdyňyz. Siz ilki şu tertipde gelip ýarsyňyz. Segsenden eýräk zat bar arada şerigata ters söz marahym ýördük gelip ýarsyn bolmany din. Men şularyň hemmejeňizi oturyşyga çagyrýan. Biz edap adam däl. Siz indi marahym, ýani oturyşmana teýýar edap adam däl da. Ha. Siz indi köpden köp indi. Gel her kim getirýän bolsaň getiriň. Ha. Awal başdan ýa men ahun tagsyryň ogly özüň gel agajan. Ha, sen özüň çagyrýan men. Sen eke men bir çykyp gürrüň bolýarsyň. Men aýtýan aga, sen alyp barýan ýoluň dogry däl musulman dogan. Açyk aýdaýyn men ýaly. Özüň gel bilmeýärsiň. Ökdeden ökde ahunyňy iberiň. Her kimi iberseň iberiň fark etmeýär. Bolmaýan mollaňyzy iberiň. Tertip bilen ha bir jaý etmeklikde geregi ýok. Oturşaýly, şeýle dämi? Öň öň tertip bälak, dabara wagt tikeris. Iki tarapdan ulamalar geler. Hawa. Mowzuny belli edeýli, taryhy belli edeýli, hususy oturyşaýly, filmerdari bolsun, millet gyzawat etsinler ýa. Millet gyzawat etsin. Munazara bolsun. Ha, elhamdülillah Seýfi dogaly bilen munazara boldy. Nagadar ha adam toba etdi. Nagadar ha adam hakykaty düşündi. Munkirin şefaat bilen kelalda munazara boldy. Elhamdülillah küllen ýani %95-i öwrüldi küllen. Ha, jawan ogullar düşündiler. Millet düşünýär. Millet bisawat millet däl türkmeniň milleti. Sada millet ki, ynanjaň, ýöne bisawat däl. Düşüm berseň düşüm alýar çalamjak musulmanlar. Adam şon şu taýdan şun ýalak bilmeýän gelip klip dogrulap menden bir zat soraýar. Men basar bir gürrüňim ýok. Men at tutmajak bolýan bilýäňmi? At tutasym gelen haky mejbur etýärler bilýäňmi? Mejbur etýärler, mejbur etseň ýaly ki, aga men jogabym şi Her kimde bolsa meň tarapymdan wekil. Bütin türkmen sähra wekil meň tarapymdan. Her kim şu ýaňky aýdan zadyny ýoňat gelip geldiler, şunuň haýsy birini munazara getirseler, oturyşyga getirse şu çarçuw bilen üç däne tokly jaýlaňyz bar musulman dogan. Boýun alan adamlar bar, meň jübimden çykjak gel. Men onda ozra mal-da ýok barahym, size bir tokly berer ýalyk. Boýun alan adamlar bar. Siz şunuň haýsy birini tutdan getiriň. Razy etýän getiriň, şular iki topragyň başynda men-men diýip, henefi mezhep men diýip, men gürleýär-ä. Men size sabyt edeýin, Şulaň alyp barýan ýoly şu ekizde, şu alajyda, şu mowlutda, şu mährem-namährem raýat etmeklikde, şoňa meňzeş inçeme zatlar bar. Şular henefi mezhebe görä-de, nädip türkmen ili dargap barýar? Nädip Horasan düzelýär, biz düzelemzok? Nädip Beluçistan düzelýär, biz düzelemzok? Aga, sizde düzgün ýok. Siz haramy meňzeş millete iýdirip ýörsiňiz, ämin diýip ýörsiňiz, kabul bolsun diýip gelip ýörsiňiz, Ohm millet näme düzelmeli? He? Millet näme düzelmeli bolsa? Wagt iki sen logmaň dogry bolmasa, suhtuň dogry bolmasa, sen gürrüňiň haçan ýürekde oturmaly ahymy? Haçan ýürekde oturmaly? Onuň çödäden aga men hemme zadyna geçdim indi. Soňky aýtjak gürrüňim şudy. Eliňizden näme gelýän bolsa aýan maňa agajan. Hawa, näme etseňiz siz ediň aga. Men bir janym bar, men hazır, teýýar ölmeklige, öldürilmeklige din direlse bolýar. Diýanet diýilse bolýar agajan. Allah hepimize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.